Harplyk döwri. A harpi. Adam. At. Ay. Alaca. Armut. Alma. Suratlara syn edip A harpi bolan sözleri aýdyň. Top. Ayy. Şar. Maşin. Tüdük. Aşyk. K harpi. Kak. Keçe. Keyik. Kädi. Kirpi. Käşir. Kelem. A. K. Ak. Ak. Ka. Ka. A. K. Ak. Ak. Kak. Kaka. Ka. Kak. Kaka. Sorag. Kelem gök önüm mi ýa-da miwe? T harpi. A. K. T. At. Ata. Kaka. Kak. Ak. At. Suratlara syn edip T harpi bolan sözleri aýdyň. Ütük. Deprek. Traktor. Otly. Sagat. Töňe. Tawus. Tilki. Tawuk. Tawşan. T. A. K. Kak. Ata. Kak. At. Ata. Ak. Kak. Ak. Kaka. At. Kak.
Ma harfi. Mata. Mama. A. K. T. Ma. At. Tam. Kaka. Kak. Kak. Tam. Kaka. At. Mama. Mata. Ata. Mama. Özüňiz okaň. Suratlara syn edip ma harpi bolan sözleri aýdyň. Pomidor. Yer alma. Sarımsak. Badamjan. Ak tam. Ak mata. Özüňiz okaň. Yumuş. K harpynyň başlayan sözleri aýdyň. L harpi. Limon. Lengeç. Şu wagda çenli öwrenen harplarymyz. A. K. T. Ma. L. Yumuş. Surat boyunça gürrüň beriň. At. Tam. Alma. Ak. Tal. Alaka. At. Mal. Ala. Yumuş. Surat boyunça gürrüň beriň. O harpi. Şu wagda çenli öwrenen harplarymyz. A. K. T. Ma. L. O. Ok. Ol. Ot. Oto. Mata. Oko. Mama. Kaka. Alma. Omor. Näme edýär? Omor. Oğlak.
oqlaw. Özüňiz okaň. B harpi. Baba. Şu wagda çenli öwrenen harplerimiz. Bu edek dizaydın. Bol. Bal. Tal. Tam. Mal. Ata. Ovo. Kaka. Baba. Bazarda adi B harfından başlayan nämeler bar? Suratda nämeler görýärsiňiz? Balık. Bonlor. Özüňiz okaň. Sıçanın haltasında arpa bar mı ya da buğday? Mama alma alar. Özüňiz okaň. Cüceler dananı çok yerler mi ya da iyi yerler? Baba, kedi, kaşır alır. Bal, bol, ata, ovo. Mama, mala, kaka, baba. Ağla, mata, bağla, tavak. Şarların renki bilen annanın köynağı mengdeş. Oğlanların hay sesi anna. R harpi. Rediska. Şu wagda çenli öwrenen harplerimiz. A,
K T M L O B R Bal Bar Barar Alar Okar Oto Oror Otar Bava Orok Okoro Tavak Oğlan näme ýygýar? radyo, bonlor, Özüňiz okaň. maral okar, ata mal bakar, şaýlaryň birde aýnanynky, beýlekisi bolsa aýlarynky. Derediň we aýdyň. Bu şaýlaryň haýsysy aýnanynky we haýsysy aýlarynky?